Buyur Umit. Esenlikler aziz yoldaşlar. Bugünkü gepleşmemiz Medeniyetsizlik Enstitüsü barada balık başından portar deyişiyalı. Biz başından başlayalı Saparağa. Bugün hoş geldiniz. Ben sizi mıhman etmeyi istedim. Bu birinci gezek menin arzularımdan biri. Haçanda belli bir seviyeye yetenden sonra sizin sayenizde ekranlara çıkmayı arzu ettim. Sizin hem sayenizde, yaşlılarımızın sayesinde minlerce adamları yetiştirip devlet, vatan, toprak, yaş nesil geleceğine yüreğine koyup yetiştireniz için çok sağ olsun Aydiyan. Bugünkü bizim gepleşiğimiz medeniyetsizlik ministerleri barada olacak. Balık başından portar deyişiyalı, biz başından başlayalı. Şamrat Atageldiyev Aşiroviç, Daşovuz velayetinde doğulan Göroğlu etrabı Türkmenistan obasında 1977 yıl Medeniyet Ministerliğinin başlığı. Hazırki alıp barayan çereleri bunların Türkmenistan'ın içindeki YouTuber'lar olsun, TikToker'lar olsun, ayal maşgalılar olsun, bunları öz önkü adı bilen dom kultura yerlerinde, Sovet Soyuzu'ndan kalan türmeyalı yerlerinde bir ara cemlep, fahiş sözlere kelli sözlep adamlara Türkmenistan'ın içinde bu kontroldan çıkıp barayan sosyal medya nemeleri var da, videoları var. Bunları kontrol altına almak için özlerinin edip barayan çereleri var. Hatta fahiş sözlere kelli ulanıp korku propagandasını yürüdüyorlar. Yani ben sizden bugünkü mıhmançılığımda soracağım. Bu siyaset teritoriyasının içinde Medeniyet Ministerliği'nin nemesi, Gurşlayan teritoriyası ne hile? Yani bunların alıp barmalı işleri ne hile? Bunlar bu arada biz izleyicilerimize siz öz kımmatlı bilgilerinizi bildirseniz Saparağa. Tavol milyonu sorunu özüňe soraw gören sen näyle pikir edýän? Saparağa men pikir edişim Sungat Medeniyet Ministri adı üstünde boluşuyalı. Kadimden gelen dert desturlarımızı ayakta tutmak, ondan sonra şu dünya çapında bildirmek, şu medeniyetimizi, Medeniyet Ministri adı üstünde de Saparağa dünya bildirmek, ayağı üstünde tutmak, yok olup gitmesini önlemek, ondan sonra insanların dert desturlarımızdan çıkman, dert desturlarımızı ayakta tutmağına goldamak, tiyatrolar, kino tiyatrolar, ondan sonra dünya çapında adı belli aydınçıları, zatları nuska görkezip, dünya Aşgabat'ta değil, Türkmenistan ve Türkmenistan yurdunun bütün velayetlerinde adı belli sanatçıları, zatları getirip bilgi paylaşımı bilen öz medeniyetimizi tanıtmak deyip fikir ediyen yöne bunların baskı propagandası nemenin alamatıka ya da bunlar çıkınsız bir yola mı düştüler diyen sonra men de emele geliyor Saparağa. Yok aýdyşyň o bir ýandan dogry ýöne ýa Türkmenistana siz tanýaňyz. Muny ben täzeden Amerika nasionallyk bir zat gurrun berip görmem. Bilmedim dogry bolarmy bolmazmy? 30 ýyl garaşsyzlyk gallyk diýip toýda var edip görseňiz, ýaşap görseňiz, adat arasy asmanyň aşagynda diýilýär. Şuloň dile getiren zadynyň ýa-da beýan eden zadynyň ýa-da söz beren zadynyň bolan ýeri bam edýän işleriniň we nemeleriniň bir dogry ýeri bar. 30 ýyllyk. O hemmejesi ne bilçiňiz ýalak ýalanlar. Ýa-ni demokratiýa urjak diýenem ýalan bolup çykdy, bu diktatura urdular, ha? Buňa ýa-ni garşylyk görkezjek adam ýokmy kan diýen.
Hı? Sapara. Al o Düya boynuna egri deyiptirler de. Nirem doğru deyip sorap duralam. Medeniyet ministri doğru olar ya. Niresi buların doğru? O inni deme hemme zady yalan bolon. O inni men o opçulawaydayın gıytka nemetmek üçün. Hemme zady yalan bolon bir yurtda. Bu medeniyetinin medeniyet bolması ya sunnotunun sunnot bolması. Yani adattan naşarı ya da başka tebigatı kanununa da sığınıp o long yani medeniyet diyen zady medeniyetçilik olmalı. O medeniyet ministri diyen de eýem bir tütlük şüphe bilen men titkindirýär de o medeniyetin bolup biljek yeri däl medeniyet başga zat. O şuloň düşünýän, şuloň görkezýän, şuloň edýän zatlarynyň başgadygyny men medeniyet ministrem däl töwereginden geçenem däl hünerimem däl kärimem däl sunuw diýişgärem däl bolýan. Ýöne şuloň ýani öňe sürýän hakna sürýän nebeleri edýän işleri diýeýin. O hiç biri onu yine de aşağınçı baydan hiç biri yani son 30 yılda medeniyete değişliği yeri yok yönü. Medeniyetsizliğe değişildiği deniz onu ben kabul edip bilirim. O sebebi doğru yok da bu rejimin o yani önkü alıp barayan siyaseti yalan yani devletin yani sütünü yalan o sütünü yalan bunu yutma üçin bu müştersem cahil olmalı. Onu ettiler. O ne bu zatlar şeyledir. O yani medeniyetimiz diyorsun dahil olmalı. Ötün yani demeden değer değilse de belli derecede adamlar bir bedeni dememiz var da ağırlığımızı deyin ya çizgimiz o ağırdan gelen nemeleri saklak gelen bir nememiz vardı. Bunlar yalan bilen şu da adımızı yok ettiler. Şu an Türkmenistan bir satsal çüren bir cemiyete uğurlu da bu katı inançlı zat bunu düşündüğün ağlap oturmalı yerler yani şöyle düşünüp ağlap oturmalı nemeleri bu adamlardan yani medeniyet çıkacak adamlar değil onu talabım yok yani hükümet tarafından talep yok halkta belki vardır neme diyendir olun bulun ediyen işi propaganda şöyle neme o propagandan bir nemesine uğurlun o agitatsiya propaganda o bunu siz niretine medeniyet deyip bilýäňiz ýa niretine sunwat diýäňiz o sunwadam şonalaga neme uğurlu o diňe bir propaganda üçin ulanýan bir yarag diýinmi ýa-da ırçak diýinmi o şolar ýalak bir neme bir ýapyk jemgyýetde medeniyet bolýandan medeniyet ösmese mümkün nädir? Biz medeniyet bağ diýsek, o jemgyýetimiz açyk diýdiňimiz bolýar da. Bizim jemgyýetimiz açyk ýeri barmy? O fiziski granitsaňyzdan ýani medeni nemäňize çenli hemme zat ýapylan. O erkin adam yok. Ödem hem beceti ýani döwletiň hazabyna edilýär. Halkyň hazabyna edilýär. Bu da atlan nemelerine düşünmek o üçün o kan çay tawattuk ne düşündürecek olup o başta edilmeli zatlar edilmän soň şu zatlar demediler de bunu ýörüt edilýänligine
Türkmen halkı belki de entägem doğru düşünüp bilýän däldir. Bu görüp edilýändir. Bolmasa dünýäň hiç bir yerinde hökümet diýen öz halkynyň geleceğine karşı pluralak cinayet edýänlerdir. Bulan edýän zatlary aýlygan ştatlar, siz düşünmän soň siz üçin belki de köp ýyleşlemiz üçin bir aýlygan ştat ýalakdyr. Bu zatlara düşünen soň şulary men elimden alyp ýakarsyňyz. O da şeýle boljagyna ben gaty inanýan. Bulan edýän zatlary bulan öz inisiativalary bilen edilýän ýalak bolun, o da beýle däldir, gaty bir aňyrsyna. Ýöň eýeleri, köni eýeleri neme diýendirler. Bulan başga eden zatlary nemäni hadinany ele geçirendirler. Adam güýç ele geçirýärler, döwletiň güýç şagalary var. O ähli şagalar bir adamyň eline gelýär, onuň hadinany eline geçirýärler. Onuň teň medeniýetine gitmeli terişde de o medeniýet bilimsiz medeniýetiň nähilek bolýanlygyny görýäňiz. O bilime gitmeli terişdeler bardyr. O teň goruňa, howpsuzlygyňa, eskeriňe gitmeli terişdeler bardyr. Hadinandan onuň taglyga gitmeli nemeler bardyr. Başka da bir topar bir büdjet diýär hadina. O şoň statýalary bardyr. Şo taýyp pul gidýänler. Näçin gitdi? O hadina bulan cübüsine urildi. Onu ne demetseniz, bana inanmasanız, şulon hadina var arada size harap verin yılını ya döwrüni ýatlasaňyz, o men ýalňyş ýanyp bilen. O döwletiň hadinasyny Berdimuhammedow, oňa Niyaz, Berdimuhammed bilen ele geçirdiler. O döwletiň hadinasy şolong jüwsi. Bu näçin edýärler? Buň aňyrsyna düýüp demede bir ustanowka bardyr. Türkmenistan bir ortaýydyň, Orta imperiýasynyň bir Garawuşdaky bir koloniýasy. Beýleki Orta Aziýa döwletleriň fırnalakdyr. Buň adyna Bratski Respublika näme diýerdim. Beýledigini, däerligini ýaşantyň görnýärde. Orsiýet öňkü territoriýalarynyň güýçlenmegini itlermi? Toraw, kritik soraw. Elbette itlemez. Soga taýindir bu. Östürmeli üçin näme etmeli? Bilimini çökermelidir. Birinci. Etkeri gowşak bolmalydyr. İkinci. Bilimin gowşak bolsa, sen öğrençiligiň gowşak bolmaly. Iqtisadi ösüşiň bolmaly däl. Garantiýe edilýär. O da hemme bilimde gelýän. Bularam korrupsioner gözläp sizi güýmemek üçin tutup basýandyrlar. O minister ogurlady, bu minister ogurlady. Şo ministerler ogurlatýan ministerleri var. Şolong ogurluk etdi diýen ministerlikleri, ministerleri ýa-da başga nemeleri. Hemme jeti kadinaň nemesi. Çünkü kesine korrupsiya barada gurrun edýändir. Her bir çaydan, 6 aydan bir tapır florialak neme diýendir. Bu aktiv merapariýasyon propagandist nemedir. Set yok. Korrupsiyadan gelip çıkan hukuklardan sesi yayına gidiyor yöne başsız tarafa getirip
netijeli işini üpçün etmeye Hadi dinledik bilýär. Ýöne gynansak da sürü aksaksız bolmaz diýilýär. Kä halatlarda öz gara nefsini öňe sürüp haram eklenjin ışgyna düş. Hadinany o halkyň elinden alyp o öz yani kakatynyň mali ala edip bulanıp gören adamlar o korrupsiýa garşy göreş alyp barýar. O korrupsiýa garşy göreş alyp barmak üçin ilkile hadina teň elinden halkyň döwletiň nemetine hadina hökümetiň hadinasy däldir. Döwletiň hadinasy. Oňa ýa-ni hökümet bolan eýeçilik edip bilýänlerdir. Prezident bol, padşah bol, kim bolanda da tapawdy ýokdur. Yani padşahın bir büdjeti vardır, sonra gidiyen, yani prezident bolanda da prezidentin öz, yani yetkisine göre bir yemeleri olyandır. Hemme pulu, ben istedim, köl saldım, istedim, şehir saldım, ya da 5 mantlık aeroportu 5 milyarda saldım. Edip bolanok da. Yöne bular, korrupsiýner gözläp göründürler. Bular ýalak temada ogo. Tursun bilen korrupsiýada. Korrupsiýanyň başynda da özüň oturýarsyň. Sapara bir zat yazıptırlar. Bu video köne video diye. Häzirki ministrler ütkedildi diye. O tapawdy näme? Bulan her demede her 6 aýdan şular ýalyk yani halka deme berýärler-de. Propagandist neme? Onun medeniyet niyetine, medeniyet bağ olsa bu medeniyetsizlik, yalan sözläp görmek medeniyetsizlik diýmeli. Bilen. Şoň üçin ne deme, biz döwletimize dogry düşünmeliriz. O bizim yani döwlet guruluşumuz o baştan o edilmeli zatlar edilmedi. Yani lüstrasiýa diýip ben ýene de bir tapar gaýtalayyn. Yankı lüstrasiýa hökmanydygyny aşağına çyzyp aýtmamyz gerek. O bundan gaýtalamadan ýadam bolýar. Sebäbi şo taýdan başlamasaňyz näme bolýar? O bolýan adam size görüp görsüň ben ýene de bir tapar ýatladyk geçeýin. Yankı imperiýaň ýetişdiren öňküsapar piş diýdinde o halmyrada yani çöpdüğü diýsen bolmaýam diýedim. O çöpdüğü diýsen bolar, onu piç piçini goýup gidýär. Ona ýokurky yani güýç nemesine goýup gidýär. Indi lüstrasiýa geçirmesek düşmanyňyzy içiňizden çıkarýandyrlar. İçiňden dören düşman daşından gelen düşmandan hat elbet bolýandygyny ine siz ýaşap öwrendiňizde. Bu da tejribedir, ul tejribedir. Ýöne bundan ders alsan tejribe peýda bolýar-da. Şo düşmanyň öz içiňden bolmaz ýalak lüstrasiýa hökmany ýagdaýda geçirmeliler. Onun atlak geçtiğiniz, ne şu atki Türkmenistan'ın ya Orta Asya devletlerinin kıyalak demetseniz, siz hiç bir devlet kurup bilmeyen, bulun devlet bolluğum değil. Şu atki ýagdaýlary, ya 30 yıl oldu, yani onu da biz garaşlı deyip, yani garaşlı, hem beceden garaşlı, böyle ki, Orta Asya Respublikalarının hem becedi garaşlı. O garaşlılığının demeti yani esas neme sütünü yani ortadan eline şol kardinirde diýdi. O sizin garaşsız bolmagyňyň öňüni alynýan nemeler o birinciden şo öregönler ösmeliler, güýçlenmeliler.
O iqtisat tarapdanam, siýasat tarapdanam, ya politika tarapdanam, strategiýa tarapdanam hiç güçlenmeliler. Onu etmek için näme etmeli? O bilimi kontrol etmeli. Şoň üçin bilim döwletiňkidir. Hadyna tarapdan finansiýe edilýändir. Bilen. Hadyna tarapdan finansiýe edilen soň onu toly kontrol bolýandyr. Şo taýyk terişdäni ucipsizce berersiň bolýan. Bir çokçular ýörerler. O taýda bilmem bolmady, hiç adam bolmady. Ya finansiýerini ketäýmediler. Şoň kesilenini, kesilmeýändigini statistika bolmandygyny bilýänem dälsiňiz. Ben size bu normal döwletleň bilime edýän harajatlaryny aýdyp bereň. Şweýetde ýanky milli hasylatyň waly produkty diýilýär. Siziň düşünýän diliňizde ya da İngilizce GDP diýär. Gross product. Şoň 7,6% bilme öwürlýär. O Norwegiýada 4, Finlandiýada 6,5. Inni bulan ýa waly produksiýasy Şweýetden 593 yarım milyar dolar. Şoň 7,6% näçe bolýar? $48-50 milyardyň üstündedir. Bilme öwürlenmesi. Norwegiýa 485 milyar dolar. Şoň 4%. O da rumatlardır. 20 milyar dolar bolýar. O Türkmenistan'ın 200 milyon dolardır. 300 milyon dolardır. O ne açıktı? Türkmenistan'ın o terişte yok mu? O takı öğren oklar. O terişte var. Olmalı. Onun hatabını öğren oklar istiyordu. Hey, bir hadinan hatabını 30 yılın içinde o dinläp eşitip öwrenip görmediniz. Ya bir spesialist hadina bolmala Türkmenistan'ın hadina jogap berýän demeler bolmaly. Meclisde yani büdjet komiteti nemeti bolmaly. Hey eşitip bildiniz? Yok, eşitmedim hiç. Eşitmeýäniň büyük sebebi olaýan biriň eline geçen. Bular da terişlerden eline geçirdiler. Onun yetkili eline akli mass medya elinde ve yani bilim beýleki nemeler döwletiňki diýip o döwlet tarapyndan finansiýe edilýär diýip öz kontrollerini saklaýarlar. O terişden bolup mümkinçilik bolup okutjak diýende de Türkmenistan territoriýasy territoryny edip bilmeýär. Sana yettirmeýärler. Ne yetir alınan bir halyk bunu näme üçin edýärler? Ben çoňky netijelerini aýdaýyn. Soňa baran soňuz şeýle bolup şey diýipdiler diýerseňiz. Düýnüň o siziň bir üns beren nemäňiz bar. Abdurrahman meclisde metinde de kardeşlerimiz çıkış edip nemetdiler. Sultanat barada. O ýöne ýerden çykýan atlar däldir. Yani ömürlük prezidente Türkmenistan'da eksperiment edendirler. O halkın kendi bir depkisi olmadı.
Soň beýleki Orta Respublikalyň hem beceri ömürlük bolandy. Tinetdiňmi mi şo? Türkmenistan ýa-ni Orus imperiýaň bir ispitatylyň poligony ýalak bir zat. Inni sultanat diýip başladylar. Türkmenistanda şol bolýarlar. O halkyň şolar ýalak reaksiýasy bilen bunu etjek bollar. De facto bar, ýöne bunu resmileşdirmeliler. Wat sultanatdan bu işlep da. Pişlerde jogap beren kimme adam teň, hadymy da teň. O hiç kime de hap beren ok. Ne halka, ne meclise, ne başka nimede. Koşunam teňki, ýa howpsuzlugum teňki. Sen han, sen sultan. Ne resmileştirer ol beýleki Ýaşy Respublikada da şurnalak bol. Ve ýa-ni öňlemelerini edip bölerdi. Şuwat özök prezidenti gyzyny tüýrep berýänler. Bol. O täzik oğlunu tüýrep berýänler. Akidem Moskvada 28 мая в Кремле Владимир Путин. Türkmen kim şeyle bolandyr. Türkmen test oynama. Tacikistan'ın ne gelecek prezidenti. Özbekistan'ın jurnalı. Türkmenistan'a ýa. Bu ne? Buların başka bir manysy var ýene näme diýip savunmak isleýänlerde bu şeýle bir kiçijek bir zat ýatladyk aýdaýyn. Emomali Rahmanyň ogly häzir hiç hili bir neme bolman duran ýerde, hiç hili bir çakalyk zat dabaraly iş saat bolan ýok. Hiç hili sebäp ýok Moskwa gitmäge. Ýöne häzirden gidip öz şu taýdy rolüni neme edip gaýtdy da utwierdat edip gaýtdy diýeli şu taýdan tassykladyk gaýtdy. Bu taýdan ýaşyl ışık berilse diýmek, beýleklerem şunýaly Türkmenistanyň boluşýaly Serdaryň gidip gelenden soň 9 aýdan soň ýene zada saýlandy diýilýärler. Indi muňa da şoňaly zat diýe 9 ay bolmasyn 12 ay bolsun diýe ýöne şu zada rejimi oğluna geçirmäge taýarlygyň başlandy, içerden emeýän belli diýe. Onuň bu zatlaryň hiç biri mut edilen ok. 5 milyar berýärmi, 10 milyar berýärmi? Galyň geçirip gaýdýarlar da şeýdi. O tarapym badyr. Onuň pastaýan berilip dur. O bunu Kardinýer de diýenim, ýa-ni Orta Aziýanyň gubernatory Valentina Matviyenko näme halmara bu adyny diýdi näme Stogram diýen näme şolar ýalak. Näme o biziň ýa döwlet bolşumyz çynlaka içine girip seyretseňiz o hemme zat eliňe gelip durandyr. Bu zatlar buloň ýa-ni baý bolmasy, pul ogurlamasy buloň ýygyny goýup gitjek zat bilen deňeşdirende hiç zat bolup galýardy. Bolmasa o dowr aýlyga statlardan. Bular ne ýa-ni medeniýet diýdiň, ýa-ni medeniýet diýilen ýalak bir meden zat galmakda Türkmenistanda. Medeniýet diýer ýalak. O medeniýetsizlik diýsen, medeniýetsizlik ministrligi diýsen, o kabul edip bolar. Adyna has dogry goýan bolanymyz bolýar. Men söz alaýyn. Sizden Sapara. Men öz yani fikirim boyunca şu zatı görüp bilýän de yani bu meniň karakterimde bolmayan bir zat ýöne halkymız demesin yani Saparyklymovy ya da ýaşlylaryň ýetişdiren oğlanlara bilimli adamları da şu derecedekini demesinler yani bu meniň karakterimde bolmayan bir zat ýöne bunu dile getirmek isteyen men bunu görüp bilýän yani geleceğimiz şu başını yere sallap
şu iki eli bilen kellesini tutup yere sallap yani sizden yani siz var olun siz yok olun sizden ötünç soracak nesillerimiz de yani şu neslimizin vicdanı uyanan neslimizin %90'ı bunu edecek de vaktin gelmeye bilen bu vicdan azabından edecekler bunu. Yani şu propaganda özünü kaptırıyorlar. Indi bu propagandanın nemeliğini ayıp vereyim. Indi gözünüze getirin saparağa bir hor geçi var diyelim. Yani bunu da Serdar Berdimuhamedov gözüne getirelim. Bu yine şahmat bilen bolsanız hor geçi. Yani bunu padişah deyip hasaplalı. Bu padişah özünün peşkalarını öne sürüyor. Yani elinde bar kalan uşu yegenler de uşu halkın gözünde korku der. Ondan sonra mehmeşlikler olarım вообще uşu musur. Indi bar kalanan zat da Dom Pravleniyanın adamları. Bunlar bilen bir tat edip biler mi deyip sonku nemeler ne diyorlar da uşu. Sonku çırpınışları desegen böyle da bunlar. Yani fikir etmesinler hiç kim yani bu ecesi bacısı bunyalı asgar bilenyalara maruz bırakır deyip fikir etmesinler. O tayda aydılan sözlerin bütün yazılarını size uğradandır saparağa halkımızdan gelip geçen fahiş sözlere kadar. Yani öyle. Ya gururlar değil mi? Sonu gururlar değil mi? Bu sözler için bu sözler için kendi kesmene hak ederler bunlar. Levap vilayetinin dene etrafının zadında, Tom kültürasında, medeniyet öğünde hatta fahiş sözlere kelle dili alınanlar. Yine o tayda toplanan halkın ağlava böyle sadece de ayallardan barat. Yani o taya katlaşan özümüzün vatandaşlardan aydan havarına göre ayallardan ibaret. Yani küp ir yaşta era olanlarına çallar. Yani ir vakta era varıp gıycınızı öçürdünüz mü artık deyilip şunyalı payış sözlere çelle aydılan yani ayal maşkala Domuzlaryanın yöneticileri var. Yani Türkmeni var ya, Türkmeni hiç yalımın yalı vicdansız yani arnamussuz deyip fikir etmeyin. O dene etrafının medeniyet ministri. Hiç kimin ailesi yeke değildir. İbrahim Könergenç'ten gelen havar. Könergenç'te de aynı propagandanı yörediptirler. Ayal maşkalarlar, YouTuberler, TikToker'lara bir ara cemler hemmesinde şonyalı fahiş sözlere çok ulanıptırlar. Yan aydıp geçişmeyalı sapara. Bu hor geçi Serdar Berdimuhamedov en önündeki yani en son peşkalarını oynayan bu şahmatta buluşyalı da sizin düşünceniz ne bu mesele boyunca? Diyemem, uğuklap yatan halka yankı son teşkide de adam gerek gel özü yankı suğun akışına uğra akıp görün demeye uğurlayandır. Sonra yok korku diyendir. Yankı cemiyet çürümese sen diyenden doğru bu da yok ben yarılmalı. Yani so yarılmadığı için cemiyet çürü diyorlar da. O cemiyeti ne edip çürü diyorlar. Ne şu yani sen medeniyet değildin de. Şu medeniyetsizlik bilen çürü diyorlar. Şimdi yani sizin tarihiniz birinciden yok ettiler, ön yok ettiler. Tarihinizi bilmediği diyendir, onu yoyuyandirler, o bir. Son medeni köklüğünüz, kodluğunuz nemeler vardır. Onu neme diyendirler, bodayandirler, bodonurlar. O size misal edip vereyim. Bizim dövrümüzde dan tazı deyip bir tazı olayan saat 5'ten alttan başlayan da. O Türkmen halk tazlarını yani tutar çalyandır. Saat 5'ten te demeçendi. Son onun öyle tazı deyip vardır öylen Türkmen halk tazlarını deme diyendirler. Bir saat, bir yarım saat. Şu adamlar perive çıkanla, neme çıkanla gavatlap ediyorlar da. Bu yıllar boyunca demedi. O sen yankı sen medeni nemen şol ne Türkiye'de Türkleri vardır. Yankı Türkiye'nin Türklerini yüreğinden geçirip dinleyip nemetmedik Türk özünü Türk hissedemedip bilenlerler.
Bak önemli zattır bu zatlar. Yani bizim şu zatlarımız yok diye yalak değil bada bizim Türkmen ne ödel utardan halktan gelen, ağırdan gelen halk tarları var. O şu zatları niyaz dövründe birden yatırandırlar. Yadınıza düşüyor mu şu zatlar? Yam çüplük toru verilmedi. Verilen olsa halk bunu doğal demede eşteriyalak mümkünçülüğü yok ettiler de. Biz sağdan soldan diyen olayat onu bizim kesimizde şu adeşten okurda o ada. Bu riyalak mümkünçülüğüm yoktu. Onun Türkmen filmde bu Türkmen kinolarda atlar vardı. Adam olsa vardı. Yektik. Onun tarih urun veren tarihçilerimiz vardı. Selçuk'un olsa yektik. Şu da atlan hem meceti birden Irak gidendir. Yok. Onun yerine yani Cemal Taparvalar gelendir. Yani medeniyet diyenin şu taydan çıkmalı olsa dağıt günde bu milletin o taydan medeniyetten başka hem medat çıkıp bilir. Medeniyet çıkmaz. Onun kahramanı mı edip bölürüm kendiydim bana oradan at verip. Bu yankı bu adını edebi dil bilen koyuyorum böyle nokta. Katerbet tat bu atlar. O şoň göre demedilýärde bulan ogurlanan hiç bolun bu Türkmenin o yntanlygyny ýok etdiler de. On pulo deme al satyn alyp bolanokda. Tärdin döremeli. Onam bilen şular deme başyna kan soň başyna kan o dörep bilmeýe mümkün näl. Şoň üçin pular gitmeli. Şol sistemaň içinde onu döredip bolmaýar. Şoň üçin Türkmenistan täzeden gurmaly. Bunu 30 yıl mundan 91-nji ýylda gurmaly. Hökman şowat. Şonu gurman aňryk göräp bolanokdy. Ýöne siz birden altyn asyr gurduňyz da. Düşdüňiz. Siziň ýalan ýa-da göleli sygyr. Çyn bir göleli sygyryňyz ýok. Ýani her bir hojalyga Mercedes diýerdiler. Çynmy? Bollumy? Ýaşadyňyz. Dünýede döwüşüňizi ýerip gezjek Türkmen diýerdiler. Döwüşüňizi gep bilýäňizmi? Gep bilýäňizmi? Dokumentyňyz ýok, bir bomba ýalap goýup berdim. Hemmesi yalandır. Dil alanda atlar. O kalkınış değildi. Kalkınış var mı? Norvegiya edil Türkmenistan'a yalak. Milleti, halkı Türkmenistan'dan var. Şehitler Türkmenistan'dan mı kıyın? Yönü yankı valve produktörü 485 milyar dolar. Bildi hadildi. O Türkmenistan'ın neçe? O dile yemederi yalak, çolar yalak del, şoň üçin gidliýärler statistikan ýok etdiler. Statistikan ýok etsen bu zatlar öz-özüne ýok bolýandyr diýerler de. Halkym düşünmez öýdýär. Bu bolýan zat aýlygan işler bu näme hökman değişmede Türkmen bilen hoşlaşyň. Bular ýalak millet. Bolup diýip taryhyň demesine. Sinowdan geçip bilmedi. Taryhyň sinowundan. Ýok bolup gitdi. Diýilen ýalak demetmeli. Bular ýalak Türkmenden ulurak demelerim ýok bolup gideni gatkendir. Asiriýski imperiýa diýip imperiýa bardy, gadim demedi. Milatdan öň. Şuat var mı? Yok. Şolong nesiller var mı? Süryani näme diýen. Ýurtsuz milletsiz nemeler.
O Türkmenim şondalyk bolup gitmeli. Başka hiç demesi yok. Yani bir may var. Yani bunu düzeltmeler. Terden vurmalı. O in esasy näme territoriýaň belli. O territoriýa dawasy nemesiz, o da bir plus nemesi. Bu o da bulon goşandy däl. O nedir bu aýtakdan nemeli. O dehinler bilen, gaýdusuzluklar bilen kurulan neme. O çadıran ferhet. Şol adamlaň nemesi bi. Yani Türkmenistan'a mirasy. Bulardan hiç tat. Bulardan yani Türkmenistan türmeleri gala. Garaşlyga çıkıp sistemada, döwlet sistemasynda ütken hiç bir zat yok. Onu niresinden wagt seyrediyen bolsaň seyrediber, durandyr. O türmede şu öňkü türmelerdir. Gorkam şu öňküsinden fasam erwetdir, şonalakdyr. Ya kısa sistemasam şu öňkü sistema. O buň hemmejeti öň sizi kömürme üçin planlaşdyrylan, döredilen o sistema o da ýöräpdir. Onuň siz biz sömürlemdok diýip biler misiniz? Sömürlýänigden bilen yok da. Däne Angliýanyna gaz ocak bardyr. Näçe kilometr gaz ocak. O 71-nji ýyldan bäri şu gaz ojakdan ortada gaz akdy. Bilýäňizmi? Han bizim paýymyz diýen däne ul barmy? Yok. Yok. Hatta gynandırıcı tarafı da 40-45 yaşı arasında yaşıyorlar. Ortalama yaşı da şu territoriýanyň adamları. O taýdan ne diýme, da gaçykýadan onuň kukurdyny arsalýarlar da. O kukurdy onu gaýtadan işlemesen, paketi ýurdetmesen, demetmesen olur awy. O kukurt peýdal zat. Onu adamın tarla üçin näle? O howada nemedip dur, todap dur, nemedip dur. O tide yani gazdan, yani gaz baýlygyndan, ýerasty baýlyklardan paýyňyza şu kukurdun däheri. Ol yani tömürge nemelerine edilýän zatlar. O başka öz ýurduny nemedýän nemelerde o bular ýalaklardyň demesine gaty dikkat bilen seredilýändir, kontrolüm güýçlüdir. Türkmenistan ähliýer şonlalyk, mar tarapam şonlalyk. Ýol öten eme kendi çölü, Hıdır wören çöller şo taýlary bolun. 40-45 ýaşa yetip bilseler. O gaty elbet deme. Ne şu illüstrasiýaň wagtyna edilmediginiň miweti. Edilmeli zat wagtyna edilmelidir. Edilmese on bedeli o 100 watt, 1000 watt bolýandyr. Şo edilmedi, o düşmanymyz içinden bulandyrly. Şu wagtyň ne bilimiňiz bardyr? Şu zatları kritik analiz edip biljek adamam geçerýäle etmediler de. Onu görpýärler daşyndan. Şu bizim agdaýan zatlarymyz agdap bilýän, ýani edip bilýän döwletiň içinde oturanlar da ýokdur. Bunu size okutmaly, mektepde düşündürmeli, ýokary okuwçylarda düşündürmeli. Muallimlerimizde de bu bilimler ýokdur. Cahil yetiştirýär. Bundan aňryk siz ýa-ni bu diktatorlar bilen görüşjek bolup ýörmän, siz cahiller bilen görüşmeli bolsuňuz. Bu cehalet sizi o bu düzetjek adam baranda da ýa-ni mümkinçiliğini elinden alırlar, üstüne hücum ederler. O cahili yeňmek diktatorları ýegenden hem demedir. Bular şonu ýarak edip ulanýardyr. Özlerine neme yani
Pırdahrın itil ya da goro nemeti ýaly. Gora. O cahilgen yetişenni biljek bolsaňyz, o şu medeniyet barada urun etdiň-de. Şu medeniyet ministriniň miýwetini görjek bolsaň TikTok'a girip teredin, Türkmenistanyň medeniyetiniň gaýnap duran ýeri şu taý. Şunu çenne patyp bölür. Ştaýda bir ildeşmez ýazypdyr da. Aýjahan Bulut. Mhm. Jemgyýet çüýremelidir, garyplyga gelmelidir. Bugünkü bolýan betbagyçylyklar normal. Bular Milli Halas Ediş Komitetiniň geçiş döwrüniň ýakynlaşýandygynyň alamatydyr diýe. O bir garankydan soň ýanky gün saklap bolanyň soň ýaktylygy çykylýar da. Şonalak bolmaly. Ýöne bolýan atlary düşündiňiz bu atlaň ýa çözümi hem goloýlar hem aňsatlaşar hem yetki bar. Biziň aýdýan demelerimizi uniwersitetlerin mugallimleri ilmi nemeler şolar gurrun vermeli. Yani Türkmenistan taryhyna, iqtisadyatyna, hazinatyna o nädip ulanylýar, nähilek demedilýär. Bu kontroly kimde? Türkmenistan hazinatyny kim kontrol edýär? Onu bilýän adam barmy Türkmenistan? Bulun saýlaw sistemasi ýok. Saylan prezident bolup bölür. O saýlaw sistemasi ýok diýip bilýän ýok da. O gaýtan benim saýlan gatnaşjak diýip oňa höweskerler bar. Bizde prezident gytçylygy ýok. Ýöne o sistema ýok. O öňüm ýok. Formal, hemme zat formalna taýet demesin. Bularım şu yalan prezidenti Mehmet prezident bolup bölür. O güç bilen bunu halka kabul ettirýärler. Medianam yapýarlar, ne median yapyklygy, ýurdun yapyklygy nämeden. Şu da atlary halk bilmesin, görmesin. Bulara da azar vermesin diýip edýärler. O sen 45 ýaşyň döllüňbi, 30 ýaşyň döllüňbi, bulan piňde de däl. Ona başta mut gaz verdik. Mut elektrik sehelzada satyn aldylar da. Türkmenimiz sehelzada da satylýan eken. El çarpyp mut gaz ulanýyňyz. Inni näde? Indi asuda asman bilen ýetinýärler. Ýurdumyz parahat. Asuda asmanam gurrun verdim. Ýanky Türkmenistany gorajak esker ýok. Gorarýarlyk ýaragy ýok. O asuda asman nimek? O Türkmenistanyň powosy ýok. Ýanky howa goro sistemasy ýok diýmek. O ýok, hakykatdanam ýok. O eskere göwerilýän büdjete derejämelidir. Büdjet bulan eline geçen soň eskere o taýdan pul gidermi? O eskerin köçe düpüp berendir. Goýun wakyp berendir. O eskeri olmadyk döwlet bolup bilmeýär. O sen tiňeňim gorap bilmeýän. O halka beýlede dursun. O Türkmen halkyny gorajak zat ýok. O çağlaryny eskere ýiberip o taýda maýyp müjürüp edip getirýärler de. Onu döwlüp demedip. O Sovet sistemasynyň ütgen zat ýok. Sovet ýanky hazinadan berilýän pulundan başlap ýanky goranma doktrinasy içinde hiç tadım ýokduny. Onu propaganda edip biz neytralny näme diýip bölür. Ýok, siz şarlatan. Ýanky
maşenlik. Hadinan pulunu özüňiz nemesine keyfinize soğuyaňyz. Köpütnem aldyrýaňyz. Şu wagt ben 100 sapar aýtdym mykam diýen. O haýsy sistema bilen, ýani Türkmenistan baýlar iqtisadiýatymy ýa-da plany sistema bilen ýaşaýar. Şoňa jogap berip bilýän adam barmy diýip soğrap demesdim. Men Türkmenistanda iň uly kim ekonomist bolsa, ýani ministr finans, ýa-da ministr ekonomikamy ýa-da iqtisadi institutyň rektorymy, prorektorymy, ýa doktorumy jogap berip biljeňiz barmy içiňizde? O Türkmenistan haýsy sistema bilen işleýän. Şonu utanman aýdyp biljeňiz barmy içiňizde? ýa-da prezident. O prezidentin nämedigini bilen o. Çumo, getmiyorum çumo. Owa oglany. Bu da atlar bilen bular niýde görünýärdi? Lar ýok, mar ýok, ne şolary ýalak demäni, soğan satyp biler, pomidor satyp biler. Ondan başary masraflara. Onam adam ýalak basary noktalar. Bular şonam men öwredip ýördüm. Ýaklar ýokçular. O bize degişlidi. Men şolary ýa-da üýşürdüm, ýaklar ýokçulary. Baýlar iqtisadiýatyna geçmeliler, ýoş. Bunu hökümet de geçirmeyecek bolýar. O bizim geçirecek bolýar. Onun hemme jerini üýşürdüm. 7-800 daha var. Bizimler ýokçulygymyz gatken. Onun düşündürüp aýtdym. Şu demeleri biz hususy neme eýetçiligi geçirecek. Baýlar iqtisadiýatyna geçmeli. Ondan sonra berýärler-de. Bizim Gorspalkomdan ne gelip o bahan şu olmaly diye gıyırıp oturlar demez. O işleden oklar diye. O. Onun Gorspalkomu demek o tayda işin yok. Sen öyle işin bilen bol. Halkardan zat gerek diye de. Onlar yokçuları düşündürdük. Ne meňiz hyzmatyňyz birinciden o bolmaly. Töwerüňiz arasda bolmaly. Öýrenimiňiz gowy bolmaly. Ýa-ni müşteriden owurlajak bolup nemet bermeliler. Siz owurlamaňyzda da şu kazanýan 5 mandyňyz bar. Şonu 20 manat kazanar ýala edip bereli. Dip onu şeyle uğurlaştık. Siz ne pomidor gelýär bir maşin. O gowjasyny 5 manat erbediräňi 2 manat, has erbedirni 1 manat. O has nemedin mut birden şey sat. Bize ettiren ok diýerler. Olar bilen işin olmasın. Şunu edin. Demesleňizem gelin men ýanma. Bir azar berdi. Onun üstüne jurnalist diye, korrespondent diye, näme diye şolary berýärler. Geçirdik. Hem işlep başladılar. Yani bunu yani upravleniýeti bardy. Vladivostok 17-18 adam. Şular päskeçilik berýärler. Etmeň yani ýadyny çykarar diýetdi. Onu olar çağırıp gürleşdik. Etmeň. Şu isleteňiz mislemeseňiz baýlar iqtisadiýatyna nemesine geçmeli, hususy eýetçiligi. O özüm şeydik geçmeli. O päskel berseňiz, o jeraňyzy alarsyňız. Bolmasa da işten gitmeli bolsaňyz. Etmeň, siziň hem çağaňyz bar, çörek berip berensiňiz. O şu zatlar bolmaly, nemedemde de onu da nemetmediler de. 3-4 sapar eden soň onu 18 adamyň hemme boşatdym bir günde. Biz işten aýran soňlar getirdiler olary ýygyny. O bolup beren atlar şonu alak. O ýöne buyur.
Bular hemme yerde neme o şu yani prezident aylan yumurtkan yok dip neme ediyor o. Sen Bağlar iqtisadiyyatını geçendi. O Bağlar bilen ne işin var? O sen işin et. Bular şu propaganda üçüyle diyorlar da. Başka hiç iş ediyen adam hükümlü, ediyen folklorum yok. İş orluğu var benim üstünden ağalıp durmak. PKK'larını yıkıp teyzeden vurup verdin. Onu ne hemşin yıktın diye üstüme korkma kombol tücüme diyorlar. O hoğluk mu dedim, bir ayın içinde tat verdim. 31 uğrunda PKK'larını tat verdik. O bu geçen deme yani o dövrlerde yani bu dağıtları düşünen adamlar vardı. Düşünmese de düşündürüp bolayan yağday vardı da şey diyelim. Biri son görseler kontrol edip bilecek gelirler. O da nemedven bilecek gelirler. Yani ki hududu eğiçilik mevcut gitti. O bunun hiçbir nimeti kalacak gelirler. Yani kontrol etme, nemetme mümkünçülükleri vatı eklenecek. Onun mülkiyet nemeti Türkmen'in nemetinde yani Potsavet nemetinde hiç kimde de yok. Şu düşünceler girmeli de. O da girme başladı. Yani 93-94 yıllarda eyyem 6-7 bin hususi kerhane vardı. O birinin mülkü. Şu mülkünü bir unda o bir ukabilen niyat bunun ellerinden aldı 98 yıl, 97 yıl. Yatırdı, yatmalı. O adamın demese mülke hususi o zatlarda demesi yok. O komünistler bilen o bunun düşünceleri yütgençe. Nova häzirki nemede de Respublika sözünü öçürüp ýörler ha. Türkmenistan Respublikası diýip ýazýarlar. Olaryň hem nemeleri näme diýe? Danışman Sovetnikleri Respublika sözünü bar yerden öçürüp ýörler. Diyemem, Türkmenistan'da kanunun yoktuğunu, bolmajoktuğunu, üyeler suud ediyorlar da bunu yani biz yönü seslendiriyor söylüyorsun. Ne sultanı teşvik ederim deyip o aydıp gören gelinimiz var, kıydımız var. Adı ne mi? Cemal Sakarov. Diyeme, ya Türkmenistan'ın konstitüsyası, o dünya devlet tip yazılan şeyler. Yani devlet adarşı demediler de. İnni ödüm kıyırıp aydım. Ödüm Medine demedi. Yani ulu auditoriyan demedinde. Zar diye de. Bu yani Türkmenistan devletini sağlığa öğürmeli diye de bu devlet adarşı. O da devlet televizyonundan. O da devlet televizyonundan. İnni şunu yani Berdi Muhammed kitime ulutumi şular reakte görköz meseler bunu şolar diýdir diyeyim beli o bir ondan şunu ilkinci reakte bildirmeli prokuror o neme bil bu ne bildirmeli o on etmeyen orada diýmek o ledarad yok diýmek prokuroruna bir kiçeňrek ştaýda sözüňizden böldüm Sapar abi. Prokuroruna bir kiçeňrek ýatlatma bereýin. Özleri Türkmenistanyň konstitusiýasy diýilen nemeniň bir depterçäniň içinde 141-nji maddany açyp okap görsün. Konstitusiýanyň döwlet dolandyrşygynyň prezident respublikasy görnüşi hakynda düzgünleri üýtgedilip bilinmez diýilen bir madda bar.
eğer prokurorlar näme sebäpden iş gozgamaly diýilip ýaýdan ýan bolsa, şuýda men azyrak bir kömek edeýin diýdim-de. 141-nji seretsin. Ol inni siz şu zatları etmeseniz, siz bize halka o sizi istenlik şekilde ortadan ayırmalı yol görkezýäňiz. Şoňa çağırýaňyz. O biz yani sizin dünýäwi döwletiňizi agdardyk diýäňiz-de. Ya da agdarjak diýäňiz. Ine şoňa reaksiýa bolmasa, o eliňizde çarşak alýaňyzmy, il alýaňyzmy, daş alýaňyzmy, kesek alýaňyzmy, ya baýdak alýaňyzmy, plakat alýaňyzmy tapawdy ýokdur. Şu hökümetiň ýa-ni şu hadiseden soň ýaşama haky ýokdur. Türkmenistanyň başynda. Ne bu ýa-ni hiç wagt ýalak demedilýär bolun, ýok beýle däldir. Ya şu Türkmenistan döwletiniň o ýa-ni hukuk demesini ortadan aýrylanmagynyň subutnamasy. O bu döwletiň eýesi halk. O ne Berdi Muhammedow, ne Niýazow, ne beýlekdi, ne başgasy. O sizi saýlaýanam halk, saýlamaram halk. Ýöne siz ne saýladyňyz, ne saýlatdyňyz, o hemmejeden ýalan, o sizin saýlaw geçirişiňizden ýalan. Bu zatlaryň hemmejedinde özüňiz, öz diliňiz bilen aýdýaňyz. Halka düşündürip berýäňiz. O ýöne halk buňa ýa-ni bir gapdalan gorky, beýle gapdalan jahillik. O şuň içine salyp demedýäňiz. O bunu belki de siz öz isleňiz bilen edýän dälsiňiz. O bunu ýa-ni aýdyşmaýarlak başda. Ortaýadyň bir poligony deňek görýärler-de. Şu sultanlygy türkmen ýurtda o beýleki özüge de gadaga da ýol açylýardy. O biz ine Gazagystany, Özbegistany, Täjikistany, Kyrgyzstany o sultanlykdan halas etmek üçin şu taýda dik durmaly. O berk durmaly. Şol ýalak näme? Ýa-ni güç tagdatyndan patly situasiýa diýen ýalak situasiýa. O şunu. O bu kanundur. Inni şulary ýarag bilenem, ýaragsyzam tapawdy ýokdur. Bular hökümetdendir. Sultanlykdyr. O sultanlykdym görünüp dur. O ödem elbet formal sultanlykdyr. Hiç hada jogap bermeýän. Diňe sizi toýup, toğun dağlık toýup, toğurup, sizi cahil koyup, bilgisiz koyup, ul hökümünde, geçsegde gedin, bolmasa da, ana, ýoluňda açyk diýip, daşynda çykaryp göýrendirler, şu wagt göç. 60% halkyň aktiv nemesiniň daşynda. Uruş bolan ýerde olar ýalaklar ýok. Şu wagt Ukrainada uruş edipdi da. O halkyň 5% daşyna çykandyr öýtýär. 15% çykandyr. O sen 60%. O bunu ýa-ni statistikasy ýok bolsa hiç kim bilen ok, bir patap etmeli. O radio telewizionyny, mediany batgasyny kontrol altynda saklap, o taýda gürletmese bu zatlar ýok diýip kabul etmeli. Diýileni ýalak ýa-ni. Jüýje kelle nemeler bar da. Bunu siz nädip güzäp Umut ýeke meni urlady oturýarsyň, sen o belki de adamlarda soňrak bardyr. Yani ben sözünüzü bölme istemedim. Menimken birigip gitti Sapar ağa. Menin aýtjak sözlerimem. Indi şu taýda bu aýtjak söz meň soňunda deýinelim. Men suwut görnüşinde men özüme
özüm hakda açıklama edesmeyeli. Bu menin konstitüsyon hakkım, men bir cenayet zat işleyen deldirin. Bu insan hakları konstitüsyasında da yazılandır. Türkmenistan'ın konstitüsyasında da yazılandır. Eğer men şu hükümetin bir ediyen işlerin yanlışlıklarına sıradan bir halk olup göz getirip bilyen bolsam, demek ki sizin ya konstitüsyanız yanlıştır ya da konstitüsyanın çeğinden çıkıp cenayet işleyensiniz deyip fikir ediyen, bunu men halkıma suut etmek isteyen bu cenayetkerlere del, onlardan korkamak, onlardan korkanı yeri yutsun. Onlar yayında edilen sözler del, bu zatlar korkulanıyor ondan, korkmayan ondan. Indi bunu ben halkım için, özümün pravlığımı da kazat etmek için ben ayttım bu sözleri. İsteyen var olsa gitsin konstitüsyadan görüp biler. Ama bugün eçelle Türkmenistan'ın ya da Türkmenistan'ın Koşatırlar içindeki hükümetini alıp variyan işlerinin kentçiliklerini yüze getirdik. Ama bu yüze getirdik dedik ki nan yok, o yok, bu yok. Hemmesini ayttık yöne bunları çözmek bu kurtuluş değildir. Bunların kurtuluşu artık hükümete Milli Halat Ediş Komitetine devretmektir. Ben artık bunun neyme düzetse de İslam yok. Hazırki hükümetin sebebi bunca benim bir meşhur sözüm vardır. Mesele eğer Türkmenistan'ın toprağı, çağaları, yaşlı en ataları bolyan bolsa beni kızıklandır ya deyip bugün eçelle siz gana susan hükümet, bugün eçelle ganiken bolsanız bundan sonra ediyen hiçbir işiniz gerek değil. Hükümeti Milli Halat Ediş Komitetine boğuluk bilen tavşırırsınız. Tavşırıp bilmeseniz de yani sizi yere sokar alırız bunu. Başka bir çaresi yok. Siz hiç kim, yani az önce aydıp geçişim yağlı, siz bir hor geçi, yani hor teke diysem teke askarı bile neyden yağlı ol yani siz bir geçi. Yani hiç kim. Tekede geçin erkeği oluyor. Değil mi? Kışklar. Yok, teke biraz zat oluyor da doğumlu oluyor da o geçi olanı işte teke minip yören olan için geçi diyen bunları da Orosmuniye de sapara yani bu medeniyetli şekilde açmak için yani dilimi saklayan Orosmuniye için bunlar yani olmalı görendir. O sunum bu sunum önünde bulara değindiydim. Bu medeniyet ministri yani kim Cemal Saparova yani hiçbir vazifenizden anlamayan olsanız sizin bir gün sizi hep de 2. ve 5. yıllar çayhana yığınağımız öyle bereye davet edelim size. Yani bizim bilim adamlarımız, bizim yaşlılarımız size bir ders versin. Yani belki aklınız başına gelir de bizden yana olursunuz. Yani köp cenayet işlemen öz cezanızı hafifletmiş bolarsınız. Yani bunu bere sizi davet ediyen. Ondan sonra şuna aydıp geçeyim. Ben bir derne öyle saparağa. Derne etrafının %80'inde telefon numaram vardır. Ama bugün eçelle münlerce adamın içinde nemettim. Yani bunu da sizden alayan paniyatalarım, akıllarım bilen öz fikirlerimi yörettim. %80% derne etrafında telefon numaram var. Hiçbirisi hatta vara psikolojisini bilen yaşlılarımızda çeli kucağına alıp oturan adam yani men praflığımı şolara da kazet ettim. Eğer münlerce adamın içinde oturanım da yani adalet savunayan vara psikolojisini bilen adamlar beni ensemi sipalar sen huy pasta öyle bu hükümete deyip beni goldan olsa yani etrafının %80'i beni goldar siz bu halkı yerden yeke çıkan bir filizi fikir etmeyin yani etrafı yani bütün Türkmenistan münlerçedir yani sizin bu 30-40 kişilik ya da bir her velayatta tapılayan 3-5 tane kim o? Militsyalardan ibaret değildir. Biz münlerçeyiz. Yani biz praf olduğumuz için fazla cinayet işlemeye devam etmen. Yani bunun bedeli has kıyını olar. Yakma neçe. Yani ilk başlarda Sapara senin yakma diyen azadın beni tedirgin ediyordu da. Yani ben artık özelim bile yapmalı. Ben tayin oldum bunların edip veren cenayetine. Özüm şayet bolanımdan sonra yani özelim bile yatsam bunları kıynanmam sebebi bunların eline değen ölüm sahanı hatta onların içinde ben ecemem var
bunların ölüme eleneceği insanı belki minlerce, yani minlerce, çünkü bunlar şu güneçeli açık bir statistika, adam sanının sanavını berip bilen oklarda. Yani bunu önemli bir gepleşiğinizde aydıp geçtiniz. Bu güneçeli, yani Milli Halas Ediş Komitesi, kurucu meclis, hükümeti devir aldıktan sonra adam sanavını geçirecektir. Her bir şutayda Türkmenistan'ın içinde yok adam için, yani hazırki cenayetçi hükümet cevap verecektir Sapara. Buna maydayın. Kendi çıkar. Bunu yani şu lüstratsiyadan korkanlarının sebebi şudur. Bunu daşında da o bizden başka dilini alıp bileyenem yok. Bunun gerektiğini düşüneyenem, düşüneyendirler onun yönetetleri çıkan yok. Entaga. O şu etaplardan geçmeseniz düşmanınız içinizden oluyor da. Şu atki yağday şu atlan eseri deyip yine bir tapar aşağı çıkıp aydayın. O edilmeli zat vaktinde edilse bu yemeti yitkisi adı olayandır onu etme de rantat değil o da iş o yönü karışım oldu hem becerni geçmeli etmeli o etmesen ne floriyalak olayandır. O halkın gözünü başını demettiler o başını bayladılar o her tüytlükle at bilen sehelde atlara da katı ağırlanıp bilen milletimiz var akeni o bunu şeydip yuvoş nirelek getirdiler şu an indi iyidimde tapsam zor olumuz o iyi tapma da kıyın o 3 nesil adından 3 nesil o çürüttüler o bunları yani birdat etçağım olsun yani zahir bilen birdat etmek istemese hatta derler onun demesi problemi Berdi Muhammed bilen problematinden ağır olur o cehaleti nemetmek onun için biz täze nesil üçün var dememizi, huzurumuzu, gayratımızı şotayıp gönüktürmeli. Bu gelip öğrenmeleri täzeden ütköçek olup wagt itip görmeliler. Bularım öz günlerini hak eden günlerini bolşayak görürler. Nähilem oldu. Çok var suratta. Her zadın bedeli var. Şu bedeli sen yerine başka biri ödeme de. Indi Yani kärsiz, hünersiz, o milleti kärsiz, hünersiz kaldırıp o kalkınç döwrüni o ıglan et görün demeleriniz var. Şarlatan o hem bulun ediyen dağıtları katı ayıp hem bir neme yani katı primitif demeleri var da. Yönü primitif derler. Katı primitif. Onların hiç utanan oklar. Ne yüzler kadar yerler, ne diyorlar. Nemelerim kalın. Ediliyor. Dongun hamiyalak yüzler zatlarım. Atçağız bilmem olup, başıncağız bilmem olup demek diyor. Şehir uğrayan neme diyen. Ben arkitektur diye yeni neme. Sen etmeli işin edip bilen olsun. O da atlar sen işin değil, sen etmez adın değil. Bu yani kontrol et böyle kuruluşluğun var. Hiçbiri hükümetin işler. Hiçbiri. Onu yani, hususi ektir. Tendir ne dersin? O da devletin adamından olmalı da değil. Devlet. Yani bekleve o boynuna alan olsa o serişten şotak görmeli. O sağlığı
devlet tarafından üpçün ediyen diýilýän olsa, o kanun boýunça, konstitusiýa boýunça şeýle, o taýyň terişletini öýürmeliler. Onuň o harby nämäni, beýdip adamlary ýöne allap, o taýdanam şama şaýyrdy. Emetip görmek, Türkmeni bu derecede tamdyk hata edýän bolmaly. Bu zatlara millet düşmez, düşünen ok diýende. Sen özüň aýna teretip görüp çymodundan hawanyň ýok. Gelip görün çymo, başkalaň bilen oşoňda da bir adam çykan ýok da. Hakyky. O näçe? Şular 20-30 wa bolsa şu 20-30 hemme jetni ýüşürüňde bir adam çykmaýar da. Sapar ağa, meniň size bir soragym bar da. Bu soragy hemişe öz kellemde pikir edýärdim. Ýöne nähili desem, soramaga biraz çekinen ýaly bir duýgu bardy mende. Indi siz halkyň we ýurtyň ekonomikasynyň ösmegi, ibrem halky yani hükümetin eline geçmezlik üçin, yani hemişe upravleniýanyň özünde bolmagy üçin, yani yurdun dolandırıcılığın özünde bolmagy üçin, açık bazar etmek üçin bir çabalaryňyz boldu da edýän işleriňizde. Indi size bu eden eserleriniz, yani halka peýdasy bolman, häzirki yani Türkmenistanyň azam bolsa bir dünya çapında yeri bolmagyna sizin hem goşanlygyňyz var da, yani bu sizin eden altyapyňyzyň üstünde oturan bir häzirki bir goşadyrmak içindeki hükümet var da, şundan siz vicdan azabı çekýänizmi? Sebebi hükümet sizin altyapyňyzdan şu an az da olsa peýdalanýar da, yani sizin halka eden gowluğunuzu, etjek bolan gowluğunuzu hükümet biraz da olsa peýdalanýan ýaly bolup görünýärmi size? Yani meni iň gyzyklandyrýan soralardan biri de bu. Diýme, ben näme vicdan azabyny çekeýin? Azaby o çekdi, şular çekmeli. Ýöne bularda vicdan diýil. Halk çekiyor. Vicdan diýilen zat bar bolsa çeker. Goş ılgadyňyzda sapara halkyň geleceği üçin, yani yönetmen halk bolmagy üçin siz kereket etdiňizde ulanlar demetdiler. Ýanky men gurrun berdim. Türkmenistan, ýani 15 respublikanyň içinde 90 ýyllardan başlap iqtisady nemeti hemme jendikden gowdy. Beýleki respublikalaryň hemmesi 40%den 60%-e çenli aşak düşdü. Yani önümçülük demedi. Balı produksiyası. Dine yeketek Türkmenistan'dır. 3, 6, 7% ösüş verendirdi. 94. ýyla çenli men bilýän. Bu pripitka dat diýenler ýok. Pripitka bolsa 0,001% bolup biler bir yerlerde bolýar. Realni. Soňondan bunu demetdiler. Ödem şu reformalarda, iqtisadi reformalarda ähli beýleki respublikalaryň hemme jetini öňünde. Guruluşlar zatlar beýleki respublikalaryň emmetinde hemme jetini öňünde. Ýanky bir normal 5 ýyllyk ilki Türkmenistany guruldy. Alternatiller. Onu çoğuna seyredip ondan beylekler vurup başlandılar. Siz yani Türkmenistan bir yani şuları yalak çımıdır öğütmüyorlar. Bir topur kelleti işleyen, işini bilýän, ödem ınamdar, yani Türkmen spesialistlerine, yani Sovet Soýuzynyň içinde, gatı ınam bilen nemedilýän, gatlagy ýerdik. Biz abraýmyz, yani şu wagtky siziň nemäňiz ýalak däl. Ben kim
men gizlik bir zam minister. O Moskvada işlenlik kapymaçyan. Yani premier ministerlerin o yani kapısında o sıra duruyan yerlerinde de o gün varıp salamlaşıp emet kaydiyen yerlerimiz oluyor. O işem de diyedik. O mesele de çözüyedik. O bizim önümüzde koyulan meselenin çözülmediği yoktur. Bizim dövrümüzde. O köp meseleleri bir özümüz çıkarıp neme diyenler. Yani şu meselemiz çözmesek şular yalak demesi oluyor. Tul tempilen diye reformalar. Katul tempilen. O bizim yerden podan nemelerimiz o şular ulandılar. O şu adım ulanıp diyorlar köp zaten. Ya valla. Yönü şu aytmalı zatlar aydan oklar. Yani şu reformalar var arada 170 180 kalkol huzuda eğitilir işte. Şolon gününe çenli var Hatay'da. Yani prikarlarda, ukadlarda. O ne adık geçirmesine çenli. Bu ne halk bilen paylaşan ok. O çok geçirilem diyen oklar. O de yani reformu var arada bir institut açtı. Yürütü. Sade reformu için. Hududa eğitiliğe geçmek için. O bizden sonra yaptılar. O ne için yaptılar? Reforman ne için tuttular? O tutup ondan siz ne ettiniz? Yine şu kalkodu yurtlarda. Şu at yani Türkmenistan ortaya bir kalkodu yalak. Guberneden der. Kalkodu yalak. Neme diýdiňiz de, Orsun Kıyalı deyip geçenlerde bir video karşıma çıktı. Özbekistan harby sistemasyny dolu düýüp göter, üýt ketmeli diýip şoňaly karara gelýärler. Şoňaly reforma zatlar geçireli diýip özara bir neme diýerler, ýygnançyk edýärler. Bolýa diýip şu Orsun sistemasyny düýüp göter başka bir sistema, doktrina hemme zadyny üýt gedip getirip mailnamany sunýarlar. Ýöne Orsun salam berişinden, çest berişinden, pagonlarından, hemme zatlarından düýüp geter, üýt geçik bolan üçin muny reddedýärler, bizne gaýtarýarlar. Ýok, bu hiç bolan ýok diýerler. Nämemiş? Şu Türkmenistanyň edişi ýaly diňe adyny üýt getmeli, ýöne sistema öňküsi ýaly dowam etmeli. Indi harbyda da şoň ýaly, başgada da şoň ýaly. O neme bizine başta Türkiye harbi institutlarına gatken adamı verendir. Loç vadi böyle knemeler vadi okuyu veriyorduk da. Yani şu ort sistemasından çıkma için. O şu dövrlerde şu zatları edip biliyorduk. O beni verip ok ben vazifem derlemem de oluyor. O giden vilayet o daşından yani kim balelç kim deme yani daşından kömekçi deniyorlar o. Bu tork gelendirler. Onun yönü şolon hiç birini etkerine ben içine talan nedirler yine ortaya taraftan getirir bu ne bedenlerler. Hı. Açık Kadir diýilen bir ildeşimiz ýazypdyr. Garaşsyz biz diýip gördük. Asyl garaşsyz däldigimiziň häzirki ýönekeji suwudy harbylaryň, polisiýalaryň egnindäki pagonlaryna serdip görüň diýe. Awo. Hemme deme. Toň arbiýeň içinde de yine de ort demesini dowam etdirdiler de. Şoň üçin ort sen güýçli bolanyň, etkerin güýçli bolanyna mislen ok. Iqtisadyýatyň güýçli bolanyna mislen ok. Halkyň bilgili, edenli,
olmasına mislen ok. Senagatın ösmesine mislen ok. Çok şu Türkmenistan senagat yoktur. Üsverýäňiz mi? O kadre mesler diýenlerdir. Spesialitem Hede yetiştirilýänlerdir. bir ildeşimiz yazıpdyr Sapar aga. Mhm. Gyzy gider sözüm bölýär diýmeň. Ştaýda Hakyň wadyr, dep hakyň wadyr. aýdyp duran gepiňize gabat gelýän bir neme yazıpdyrlar da. Gutyer diýen biri yazıpdyr. Türkmenistan bu yıl 15.000 talyp yetiştirenmiş. Kiçelýän demografiýasynda ykdysady katastrofasynda bu ýaşlar nämäni goldap bilerler diýe. Diýme 15.000 diýä bolun ýa içinden 15.000 içinden bir spesialitem çıkmıyor 15 danak yani diplom paylat beriplerler 15.000. Türkmenistanyň ýokary okujaý orta bilim nemesi hemen başlangıç mektepleri alym berme mümkinçiligi ýok, altyapy ýok. Bunu boynumuza alaly ýoldaşlar, muallimler, o bilim ministrligi diýär ýa bilimsizlik ministrligi diýär o madyny nemetmeli. O size degişli, o siz ýa-ni de facto bilen bir ýüzleşiň bolýanlar bilen. Ýagdaýyňyz bilen ýüzleşiň. Sizin alym bilim bermek altyapyňyz ýok, başlangıç mektepde de ýok. Ýokary nemede düýünden ýok. O bunu boyun alyň, ýa 15.000 studentin 5 ýylyny siz ogurladyňyz, bularň soň gelejeginem ogurladyňyz dip bolar. O sebäbi bulary hiç birine bilim beren ýeriňiz ýokdur. O isleseňiz o egzaminat berelik. O şularyň içinde. Bir hünäriňe ýet bolsa men hiç sap bilmedim. Bir hünäriň, 15.000 student bar bolsa, şularyň içinde ýeki hünäriň spesiality bolsa, men hiç sap bilmedim. Hakyky Sapar aga. Bular hünär däl diňe Bolmayan ýerde o bilim berip bolmada. O ne sizin beren bilimiňiz, onuň sizin beren medeniýetiniz, seretmek, düşünmek, bilmek isleýän bolsaňyz, TikTok'u girip görüň. Yani Türkmen gaty köperipdir da içinde. Şol sizin miwaňyz, beren öňüňiz. Şolaň uğruwyny demeti, sizin mekteplerinizden, nemeleringizden çykkan demek. Medeniýetiňden şotaýdy. Demmeje. Bu halk ne edip yaşamalı? Yani iqtisadiyetini düzeltmeli. Mümkün değil. O sizin içinizde bir spesialit bağ olsa yani ben ähli muallimler kollektivine diýenler ýokary bilim nemesinde ekrany çıkıp bir yerlerde Türkmenistan öz günäriňiz boýunça Türkmenistanyň nemesinde o problemler barada bir tema iki temany gurrunly sizin dilinizden nemäňizden eşderdik. Gadagan bolsa eşderdik. Ýöne şo ýok, ol gadaganlygyndan näl sizin şo bilimiň bilgiň sizde ýoklugyny sebäbi. Olar esasan öňümçülük demesinde. Ol humanitar nemelerde bir zatlar ağırlaştırıp demeştirip bor, ol jedelli neme. Men iqtisadiyet, öňümçülük neme barada demediýän näçädi. Öňür men o garny doýurup bolýan nädir? Rat öndürmeliler. Yani yaran sözler o. Yaran sözler prezident bolup bolýandyr. Spesialist bolup bolýanlardyr. Allah. O tiýatratçy bolup bolýandyr. Üniversitesi ne jurnalistika hünär bardyr. Şonu ne şuat biz täzeden o birinji jurnalistler bolsunuz ne şu nemeden ýetişen adamlar. O hünär ýok. Ýöne şu 15.000 içinde şolar olmadı. Ýeki jurnalist ýokdur. O propagandisti jurnalist bilen garşdyrma.
Medeniyet bilen yankı medeniyetsizliği karşıtırlığını yalak demedi. Jurnalist var orada Türkmenistan problemleri var. Uzun ederdiler. Kırarlardılar. İnterview alırdılar. Hem de formaldi. Onun çoğurunda seyretsen görünüp durundur. Ben aytmamam gerek geldir. Yani halk şu demeyin içinden çıkandan görüp bile nokta. Ya gözü vurur şey. Ne o bilim verilmeyen yerde bilim ministerliği var. Ülküç diye o doğru. O bilimsellik ministerliği. O şulun yetiştiren cahiliniz siz ne düzetecek olsanız şolun deme önünüzde böğüttü şolar. O bir yerde ullanıp bilmeyen. Tapara onları yetiştiren hem özleri yalı ezik olup yetişer. Tamam ondan cacık çıkmaz ondan. Şimdi ben şu prezidente seret ondan yetişen nesile seret de yani bu belli bir kısım yani bu da köpte değil 3 nesil 3 prezident değişen olsa 3 nesil değil de takminle. Yani bundan önünde munçalı bir ezik ne onda bilim var ne başka zat var ne de bir halka hizmet var. Yani bu özünün nemeleri bilen özcüsünü doldurmaktan başka bir derdi yok. Yani halkımıza sapara şuna maydık geçen. Yani bu nesil 15.000 talip yetiştiren boluşu mümkün. Yani o tayının yani takviminden bir 5 milyon ilat sanı var da. Yani bunun hemmesini öz yalı ezik edip yetiştiren değildir. Yani bu Oğuz nehili tanaldı, Selçuklu nehili tanaldı. Yani özünün Sirios'un duruşu bilen, yani elinde kılıcı bilen, at üstünde tanaldı. Yani bunun yalı bir ezik bir yani sıfat olup tanalmadı. Yani bunları yetiştiren bolsa 15 bin adam yetiştirdi değil mi? Daha fazlasını edip bilmediler. Yani halkın %75'lik bir prosenti benim gözümde yani bunlara bir fırsat tanıyor. Yani vaktinde yani hiç kim elinden hiç gelip bir problema ya da mesele çıkmasın. Yani kovulup birin özünüz tavşırın değilen yağlı. Yani benim gözümde. Mümkün. O bir de şeyle düşüneli. O çok olun. Bir de o ne nemedeli o yanına orada kabul edeli. O sinem orada degeneli. O hiç nemedi yok. Yani Yok. bizim dövrümüzde benim student bölümde o ediklik o bizim dövrümüzdeki yaşlarda ediklik görümde yoktu. Ne biz yani kanikullu demek diyedik de Международный молодежный лагерь diyorlar. Yani Leninrad'da, Narva'da, Leninrad'ın kapitalında, yani Estonya'da Международный молодежный лагерь olanına MMN diyorlar da ML diyorlar. Şu tayda yani Matviyenka'da ne şolar yalak nemederim Leninradlılarım vardı. Şu devam kan yip durun bir o temel suat yüzkeşi nememe gelen o. O biz o hem yerde demedik. Bayağı hiç yani Türkmen'in edikliğini ortadan içinde de o kabul ediyen neme yoktu. O yetkerde de şunun alaktır. Nemede de bizim duruşumuzda şunun alaktı. Ne şu piçleri gelip demettiler. Bunun meyvesi. Biz ben elimde hiç vazifem yok şu doğurdu. Neyse 97'dir 98'dir şu yıllar olmalı. O Moskva'da международный yarmarka diye biz parkta satyanyalar diye parkta satılıyordu. Nemede. Yani Soyuz'nu değil yani. Ulu kan kontrolünü nemedi. Şu yarmarkan 10 gün saklap birlikte. 10 gün.
O üstümüze bizim zampretlerimizi Akbata Promu zampretini veriyorlar. Muhtar Hüseyin Aliyev, ondan sonra Abdullah geldi. Beytmen o uttiyat o emediyat. Onun ben çağırıp kayyerler. O emedi. 500 milyon dememiz var. Peydamız var. Olmasa yitiriyet diyese 500 milyon. Şu wat edil sifir şu tuğruklu olmalılar. O Türkmenistan'ın Gotagara Prom'un yani plan pribilliğiydi. Plan boyunca almalı girdiği 49 milyon. Biz o tayda kazanacağımızda şu wat edil toşlu nemet der onu yönü katul su 250 mi 500 milyon nemet de. O deneştirip görün bir yerde. O wat Ataçarif vardı. Pasolta gelmeyi çağırdılar. Ondan Nurgül vardı. O soruları düşündüren olur düşünüyor. Bunu alıp biliyor. Biz haklı. Ben de karar ediyor. Siz arkamızda durun. Bir gün gayret etseniz bunları yengiyet. Ondan bir gün biz deydi ustayda güymenör son demet patıp bütün Allah'ın öyüne ettiydiler. O bir günün içinde aldık. Sonra yani Goskomsen SSR diye yani ulur ministerstvo son Glavno upravljeniyetinin başlığı vardı. Familiyetini çoğu adı çenden bilen Krasnitsk diyen. O şonu yani Goskom senin koridorunu yakasından tutup yemeğe kaldırıp o şotaydı. Yani merdivandan aşağı düşürüptüm. O ne diyen deyip o Muhtar Hüseyin elimden aldılar. Evet, biz doğru çıkıyordum olun, o bizim yanımızda bolya diye doğru diye sizinki diye. Onun başlarının yanında var ya, Pushkin'in o minister vardı. Onu başka da diyordu. Onun bakarım geliyordu. O bizim yanımızda bolya doğru diye. O tadı nemçi bey diyen, politika diyordu. O senin politikandı. Şeydi biz demeni o Türkmenistan'a çok adamcı getirdik. O da registriyor onu. Şu doğurun pres kurantını seyretseniz parti pres kurantını. O Türkmenistan'ın ehli partisini o yani AK partilerine 6, yüksek partilerine 8% bilen dabafka verilendir. O dabafkalara yine de üstüne yani yeme veriyor da. Yani planlı olan da premium yemeleri var da 40-50%. O şoratlara tesir edip o umması eğer pul oluyordu. Şu vakit ben vazifem yoktu. Üstümden 4 sene uvalon iş vardı. Oğul derlerdi. Ömrümüz şeylik geçti de. Yani burada ediyen adamın sororiyalak nemeti vardı. Türkmenistan nemetinde. Yani olur geçti nemetti o yani biz şu taydan alkaytça korkuyorun nemeleri son bizim işgalimiz oldu. Muhtar Hüseyin Aliyev o zampretti de onun son bir işgalim oldu. O Abdullah bir kişiden son ölü görgülü. O adamlar. O biz yani yayının kasıp görün neme değerlik. O hiç yerde de yani Üniversite Republikan Üniversitesi'nden tanıyandır bizi. O yani şu atlar yönü yani niyetli ütgötte. Olmasa ben yani Üniversite Republikan içinde rahat. O hiç demet ben o hem de bir ödler tanıyanlar oldu yakın benim de. Ben 2006. yıl Kazakistan'a gittim. Çimkent diye. Çimkent'te Partekliye'de. Ondan şu partiçiler tanap o yani burada parti davodunu hususlaştıranlar var. Bahtlı davodları eline alanlar var. O günle bir mihmancılığı çağırıyorlar. Ben siz tanam oklat yani onu sen hem bekişler yani. O bizi
tanalayan adamlar. Her kim öz uğrundan şolary ýalap demede uğrundan. Yani edik ya neme der o. Gaytam bizim yanımızda özbekler edikti. O özbekler ilkulak yanımızda durdu şu cedelle. O bizim gollarlıydılar. Bir terette bir zaman ok gelen soňra ýem özbekler kaçıp gitdi. Yok, demedim tap bilmedik. Onun pul paylaşılarını, ya baka ketilerini özbeklerin bir kanak memesini seleksiyetini koşun diyedi. Yok diyesi olun dava o diyedi. Yani ortalar tiyatrda gavat gelmedi. Onun bir kanak özbek seleksiyetinde koştuk. O biz edik derlik. Netice eden şu piçler o piçler sizin ortalarınızdan yani eğilinizden ama erbet ekenine. O şu yani demen önümü lüstrasyon önümü katı vaciptir şu da atlan önünü alma için nemediliyede. O şonu geçirmedik Respublika hiçbir yerim ayak üstünde derler. Hem de ortada karışırlar. O geçiren 3 tane Respublika Pribaltika nemesin. O şolor aman neme. Olmasa patadan yok, kahvem yok, neftem yok, yeraltı baylıklarım yok. Daşı yok deme. Litvada daşı yok. Tek giden neme de. O kavri yerlerde tokoy var. Yönüm batka deme. Bunu yalak yaşap böyle. O yine 4-5 yıldan Avusturya, Germaniya yalak yoğurt oluyor. Şu adam kim der oradan. O her baranda her ben ayda bir kitapları diyen. Ütkiyen. Gözün aldın ütkat tip var ya da. Yumurtkalak nemeler. O hem de adam hususi eğiçilikte, toprağın ve eğiçiliğinde. Toprağın eğiçiliği. O eğiçilik, yani mülkiyet kanunu, kanun vadığından bilemde o bizde o düşünce de yok da. Türkiye'de de vardır. Mülkiyet kanunlar vardır. Yani mülkün hareketi boyunca yani kanuna layık normatif dokümentlerini çenlemez. O mülk o bir devletin sütünü olayandır. O şu yok. O ne hemçin yok. Biz elbette edecek olduk. Biz halka düşman ettiler de. O yerli topraklı olsanız bu at kul olmazdınız. O topraklı adam eyyem ütküşü adamdır. Yani mülklü o mülkiyetinden kul edecek diye edip bilmeyen. Hep dünyada yani toprağı heyeti kul olup görün adam görmediniz. Yok. Men burada oturuyorsun. Ben buyurun abi. Dinleyicilerimiz neme kayap koydu. Sonra okamadın deyip. Yine mokapla vereyim. Badamov diye. Proksilerin Gurbanguly näme bähbidi var diye. İkinci soragy, olaryň kuratory meheme bolsa, ol meheme Gurbangulynyň güýji ýeten ýokmy diye. Diýme, Gurbangulyň näme güýjüniň ýetip näme ýetmeýändigini men bilemok dyrklanam ogum. Güýji bolanda bolmanda da lokal nemeder. Ýöne bu proksi meselesi bir Gurbangulyň ýa Türkmen behemmetiniň bir demesi däl, bu umumy KGB aňyrdan gelýän demesiniň priýomlarynyň deme. O biri. O paralelli nemetmelle. Yani kontrolsüz karşıdaş döremerlerle. Kontrolsüz apazite döremerler. O apazite ne ayrım olup döremeli? Yani yo olmasa döretmeli. Sebebi apazite bolmadığın pazitesi olan nokta.
O devletin bir nemeti bolmasa bolmadı. Yani Türkiye'de Fuat bir parti etcek korkmuyorun yağdayları var da onun. Çok muhalefeti bolmasa yani Türkiye olup bilir mi bolmaz. Devlet hesabımı etmeyeder. Bu da sonralak neme yöne içine talma için ediliyor da hemen kontrollü taklama için. Hemen nimetinin yankı gücünün ya da tesirinin pıtıradılması, nimetme dargadılması ya da nola getirmeli ya da yankı önemden düşürmesi ya priyomlar için kullanılıyor da. Ne şu an üntvereyim bunu size gidilem olsa aydıp vereyim de. O yankı biz ekrana çıkıp başladık. Golün kaptanımızdan bir topar adamla çıkıp başlandı. Biz birinci başladık diye kıygırmadılar. Birinci başlandık diye görüntü. Delili yok. Biz o zatlar bilen nememiz yok. Bu oyunları bilemseniz biz sesimizi çıkaramız yok. Bunları oyun ödeyeceğiz. Biz özümüz işimizi edeceğiz. Bizim nememiz başka. Onun yankı gücü gidip barayakan bu yankı kar topu dağdan iyi göverdi ya vurur gidiliyor. Çok gitmedi alıp bir bölmürler. Yani başardığından olmadı mızıra diyor. O şunu diyorlar da. Onun seni abraydan düşürmeli. Yankı demesi esası deme yankı şu hareketi yani güçlenmez yalak, tesirli olmaz yalak ya da bulayana da tesirin olmasını üçün eder yalak. O dürlü şolar yalak priyomlong içine giriyor şu prokçular. Etaati nemiz. On köpüsü neyemediğini de bilir. Düşünün o. Köpüsünü tümlü de oynuyorlar. Suat ekrana. Bir topor şual zıngandırlar. Yani ehli Türkmenistan cehaletini TikTok'a sürdüler de Suat. Ne için ettiler? Çok içinde yankı bir seriozlu fikirli nemeli adamlar erek gittiğini diyorlar da. Bu da atlar biz biliyoruz. Bunu bize de peydali nemesi var. Biz bunu kuvvet bulanıp biliyoruz. İngon bana internetin neyemediğini biliyorlar. Ondan gürlep başlıyorlar. İlk gürlep söğüşeyenem ortalar. Samtık nemelere nemediyenem ortalar. Cahilliklerini korkudiyenem ortalar. Yuvaş. Böyle bolmollerliğine. Kaptalının teredip düşünüp temmesi birden düşünmez bulunuyor. 5'ti, 10'tu, 100'tü, 50'ti, 1000'tü şeydik diye de. O adamlar gürlep başlan sonlar. Yani söz ilkulak, söz geliyendir, son fikir geliyendir, son düşünce geliyendir, son onu yayıyandır. Bu da atlar şu etapları geçmelidir hükmen. Ne şu at yani gedeklerini vurduya ekim şeyler. İkimiz birden vurulasak neyle bu? Ha? Ben vurula otururken tenem vurulasam, sen vurula otururken ben vurulasam, ha? Biz ne şu da atları başarıya vuruluk annemedir. O iş atıyalak da attır olun yönü. 4-5 yıl bundan bu atlar yoktu. Şeydi birbirlerine yankı el kaldırışıp gedekli gedekine fikrini aydıp beyleklerini dinlep yörülün yağday yoktur. Ne teyde yani Türklerin demesi. Ödödünden olayan yalaktır oluyor. Hiç de ödödünden olayan nedir? Burada biri kurnuyandır demediyendir. Bu da atlan uygun alacak oluyorlar da. Yönü ne olacak? Kaytam sor yani bu deme takna türünleri var. Onlara bir boşluk bilen bizden terbiye alıp bir boşluk bilen yütkap başlandı. O daşta vurunda seyretseniz bizim tesirimden yettiğinden ben tözlemlerinden görüp oturuyorum. Kuruyan cümlelerinden, aydayan tözlerinden bizden katı tesirlendiler. O bizim maksadımız son. Halkı şeydik oyuyor burada. Tabii abi yani
Bulun demesini biz birazcık o içine geçen son bilýär. Buyur, neme? Evet. Umit. Menin tahmin edýän, yani zatmam şodur, şimdi anada edilýän, proxy'den edilýän işleri yine şikayetleri dinlemek, yani araki vakti böyle macera, yani maceranın neçesilerini bilen o, macera getirýärler, ama yine näme geldi, girenler geldi, o geldi, bu geldi değil. Yani Mikrofonuňa bir zada boldy neme? Ýanglaryp gelýär. Onda değiştirýärler dedim. Onda size söz veriyorum. Şuwat gowy, hani şuwat gürlü. Yok, düzelttim. Sağ olun. Bu da atlan deleli yok. Bulara madem içinde nemelerim var. Bu atlara düşünýänlerim var. Biz hem bekşini hiç tat bilmeyen yani emetmeyen deyip demese gaýty ýalňyş bor. Yani kıgıban içinde de ýöne akıllı olanlar gaty kendi. Köpüsü bilen kuş doýnak görýärdim. İçinde kuşçularım var ýetdi. Köpüsü näl? Bizim töwrümizdekilerine hem dinleýärler, ahbat bilýär. Olaryň tanýar biz kimdigimizi, nämedigimizi. Döwletiň howpsuzlygy bizim howpsuzlygymyz. Olar bize düşman ýalak, ýani näme ýalak görünmekdik biz. Bular çoň demet bozulurlar. Olmasa men kıgıbaçylar bilen, nemeler bilen, hemme jet bilen içinde taçaklatış bölünmem var. O hiç neme zady yok. Kuş oynap bölünmem var. Ne tapar teyit bilen o. Gel kuş oynadım. Yani ben ağam bilen kardeş lesni plaşatkada oturýarlar da. Onun birek çaýa gelýärler, yani kuşda gelýärler. O içinde oğullarken o hiç neme zady yok. Bular soň hemme zady soň üýtgöt demetdiler. Gaty aýlgan çagdaýa getirdiler. O kıgıbaçylaň yemeğin içinde gaty o naýbaşy ýigitler bardy. Onu köpsüni ýok edip öldürdüler neme. Sapara ýangy eziklikden gurrun edip geçdik de men biraz öz pikirime orta atıp geçeyim. Bu eziklik diýen zatyňyzy men sizin görýän derejenizde görüp bilem yok. Aynen için diýilem de bilmedim. Yani men toplumun içinde has köp ya da toplumun içinden daha ýaňy ýakyn çıkıp gelenim üçindir. Eziklik deyip yani %50'lik kısmı alman häzir ki Goşadırnak içindeki ya da Skopka içindeki bir hükümet ve onun babaraplı toplumu deyip ezik katlak deyip bunu adlandırsak has doğru olar. Indi bu proksiler barada aytsamam proksiler tarafından köp onların TikTok'unu dinlep biz tarafa geçen adamlar var. Bunlar üst düzey uje zihne açılıp bize gelýän adamlar uje belli bir müddetten sonra dedikodu mesela ya arz şikayetleri birbirinkini dinlemek insanı yoruyor, yani onların yörediyen bir nemesinde yörediyen bir işlerinde yani bir çözgüt yok. Dinle birbirinin arz şikayetini dinlemek bu zatlara çözgütü dinle Milli Hassasiyet Şikan Komitesi'nde ve Guruncu Meclis'te görüp bilýänlikleri için yani o taydan bäre geçýärler. Yani onlar bizim peydamıza, onları yetiştirsin. Yani belli bir seviyeyi atladıktan sonra bize kazandırsınlar. Yani sonucunda da tezi Türkmenistan bolýar. Yani bunların da aslında bunlar bizim peydamıza işleyen. Yani ben hiç kıylanam o. Bunların işlemesine haytan seviyeden. Niyeme biz bölüp ya demedip ayırıp demedip bölüm yok. Bulun öğünleri bölüp ayırıp o ignari dedip demetsek olýarlar. O da
bilmedim ne derecede netice verecek buları. Biz yani yüpü yani uzun tutmalı. Yani yani öğrenmelerine çalışıyorlar. Öldürüm deme diyorlar. Bu yüpünü uzun tutaymalı. Bunun başka neme radı yok. Ondan şu ignarirde neme ediyenlerler. Bu da bir priyomdur. Yettinler onu da biz hiçbir nememiz yok. Biz bu iyilerin işimiz yok. Biz yani ediyen işimizi biliyor. Onu Irak varacağını biliyor. Rehaylak teatirin vardığını biliyor. Bilir iş edilen işler ütküşük olayanlar. Bilmeyen yönü hemen türlüp görsen varacak yerin pellana değildir, başka yerdir. Son için dağırıp yani emetip görmeyen bu dağıtlar yani 1000 adam olup 5000, 10.000, 100.000 adam olup edilenlerdir. Yani fikrin nemeti bir adamdan 5 adamdan 10 adamdan çıktı da son darga diyen adamlar 100 volta 200 volta yeterliktir. Dünya yetkendir. Onun halk cahilliği kendi özünüz darıp nemetip görmen bu zatları düşünmeniz için yani Türkiye'nin Cumhuriyeti'nin kuruluşunun tarihini öğrenin. O şöyle burada yazıp pozup bilenler 1% halk galan cahil soğutsuz. Şolar bile beyik ne Türkiye'nin kurdular. Sizin o yazıp pozup bilenlerin kene burada düşünürseniz düşünüyeniniz imkan. Bu çölle gezip görün adamlar ütköşük olyandır. Neme umut. Yani hiç yani neme etmeyin. Bu koyun vakit görün adamlardan hiç orta yöne yeri korkanlardır. O bir zat bağdır. Bu çölün içinde yönü yaşaman öyle bir filosofiya, öyle kıyınçılık. Şonu hötte gelip bilen millet. Bu cağa cahilleri susuz ekip susuz getirir. Yönü bu bir sino, yani İspanya, egzamin, şu tarihin nemeti, şundan yani elini yüzünü bulaştırman, çıkıp bilse, o bir millet oluyordu, Avraylı millet. Çıkıp bilmese de bolonu var. Biz şu zatlar göremsen orta çıktık olmasa menden siyasetçi olmasa ben özmem bilen men bir siyasetçi adam del siyaset bilen hiç demem yok. Kendi siyasetçiler halap ömüyorum yok da. Ben beceden yalancı, yalan. Onun ben yigreneyen demem yalan. Yalan bilen hiç adet olmayanını bilen de. Şu yalan söyleyen adam bilen iş emedilenlerdir. Yani, samimiyeti yok adam bilen iş edip bolyan ok diyenler. Bular ne daşınakı yani proxylar yalan söylep yalan söylep onu bir kadar doğru diyendirler. Onu inan niyet. Men doğru diyenler. O dünya söylep otur. Onu ne etsek o giden o içerik. Sen ütken ok sen şu adam mı? O ne soru alak nemeleri var onun öz sırlarını öğrenir açıyorlar da olmasa biz bunları proxy diye görmenememiz yok. O adını tutmanememiz yok. Öz sırlarını öğrenir. Onun kâvir priyomları var. Bizi avraydan düşürmek diye ne alak. Öngden ver yedik gelen dağıtları. Onu da ben onlardan atıyorum o. Biz tanıyan adamlar var da münglerçe. Şolong biri, in ormanlı biri, şolora sonra verse, bu nereden tanıyan bu adam beni? Şu sonra on bir yeterlik olur. Tabii ben tanıma mümkünçülüklerim yok da. Öyle yani avraydan düşürmek için et diyendirler, etmeli diyendirler. Şey böyle, başka nemesi yok. Onun düşürmesi bilen biz avradan düşüyez mi? Onu bile siz görüp görürsünüz.
O inden sonra näçe ýamanlasa şunça awrym zartar bu. Onu düşündürlerin kendime görün oklar. Ama Sapar ağa, onda sözün sonunu men alıp yavaş yavaş cemlerdim. Bolya. Geçip var yani. Bolya. Şimdi şunu bir insanlığın yapısında iki gepleme tarzı var da yani durun birinci buna geçeyim. Şu geçen telefonda gürleşenden son geçmişimi baştan sona taramama sebep olduğumuz bu da çoban ya çölde çoban olanlar adam olar diyenizde son. Bunun için artık Oğuz attı. Yani 2-3 günle düşünüp gezmeyeme sebep olduğumuz bunun için hem köp sağ olsun aydı. Yani indi iki tane bir hesiyet vardı. Bir yasama, bir yürekten çıkan ibrem, yürekten çıkan duygunu ses tonu bilen canlandırmak. Bir yasama olduğu belli olandır. Yöne benim ses tonum hem yüreğim gözüm bilen bunu dikkat edip bilen bu patkalimçilik bu ezik hükümete değişlidir. Yani patkalimçilik bize mahsus değil. Bu teze Türkmenistan'ın kurucu meclisine ya da Milli Halat Etiş Komitesi'ne mahsus değil. Yöne hakikatlarda aytmamazlık bu namertlik bolar. Sapar ağa. Men diyen de köp fikir ediyen 100'e yakın bir çayhana grubumuz var. Bullarda yani Oxford ya da has ösen bir okullar olan olsa şunların da adamlarını sinlayan yöne bullarda bilim var yöne duygu yok. Duygu yok. Bilgi dolu kellesi yöne duygu yok. Yani bunu nehili halkımıza düşündürüp bilerin onu bilmeyen yöne vicdan diysem has ağırrak olar yöne duygu yok. Ya siz 100'e yakın çaykhana nemesinde yığınağımızda, çaykhana kuramamızda 100'lere yakın adamlara, yaşlılarımız olup yetiştirenimiz için reis diyen yani yerimden turup başımı yiyen men yaşınıza ya da bugün neçeli yöreden işinize değil, diye bilgiinize yani baba yerinde yani reis yerinde yüzlerce adamı teze Türkmenistan'ın geleceği için yetiştirmeniz için köp sağ olsun aydan bunu fırsat bilen bunu hiç kimse yani patkalimçilik dep aytmasın bu benim yüreğimden çıkan hakiki erkek sözümdür. Bunu beni köp kişi tanıyandır. Tanımayan kişilere de özümün çin yüreğimden aytyalarımı da kazet ediyenim olar. Köp sağ olun Sapar ağa. Yani iyi ki varsınız. Söz verecek mi bana? Demen. Buyurun. Umit adamini yüzüne övleyenlerdir. Men ala adamini övleyenlerdir. Ben kendim övge bolamok. Onu yolundan aydayın. Menem onu başaramam aslında. Bu bir ikinci övü bilemok mu özüm şonalak. İkinci bu yani ben koşundum bolsa badır bolun yöne hem becetim ben dememe değil adresime aydılmalat değil bu ne 100 adam var dedim de o 100'ünün özüne vora koşundu vardır o kâsinin köpüraktır kâsinin adıraktır kâsinin yani adam olsa değerlidir o köpünküden has değerlisi vardır bu yani Türkmen bir täze bir neme giren ýalak neme hakykatdan bir tarihi bir kırılma diýen türkler bir neme var ya sebäbi 140 ýyllap Türkmen yani 100 adam diýdiň de o 5 adam bolup örgütlenip bilen ýeri ýokdur. O sen 100 adam diýdiň. Yani biz şunu örgütlenme medeniyetinin beşiği yani sallançağı yani şon bir demesi kapısını açıp bildik bu bizim hemmemizin nememiz kazancımız ya da koşundumuz vardır içinde
Bu bir Türkmenin geleceği üçün bir ulu yani milyonlarca milyonlarca adama da hem görülüdür hem nemedir görülü albanmıyorlar yuvaş o demediler. Bunu hükman bizim adımıza yazıp görmedi hükman neler bir abidin ne alak kabul etsen bu doğru var. Onun şu övü kan bir neme gerek yerinde belki de gerektir ama onun yönü o. Bunu demetip görmeliler. Yönü sağ ol. O umut. Çok sağ ol. O düşünen olsam oluyor. Bir de sizin düşüneniniz o en önemli zat bizi yani Türkler memnun ediyen, şu memnun ediyen yeri o sizin düşünmeniz. Biz yönü gullap görün orada sizin düşünmeyen olan ortamı neyle kururdu? Biz kıyınanlara tıkattı. O yönü hikmetimiz, nememiz yani ekken tohumumuz yani o toprağa düşüyor, onu görüyor. O bu at 100 volta onun yankı 28-29 bunun yürüyten emesi var. Bunun auditoriyası ulu. Şu at ne köp hünerin, kârin yani sakasında diyeceğim bu ya. Ne bizde köp hüner yani medeniyet ministeri değişim yarak medeniyetçilik ministerliği diye. Yani köp hünerim jurnalaktır, ne jurnalist diyedir. Jurnalist olun nedir? Tabii etmeden jurnalist olması mümkün yok nedir? Şunu bilen oktur. Ben jurnalist tipler olun onu değilsinler. Onu biz kıskançlığımız dememiz yok. Şu hünerin başıdır. Şu edip göründe aklımız var. Biz jurnalist hem de hiç adam diye oluyor. Şolun etmeli adını edip göster. Onu kıskanayanlar vardı, neme diyenler vardı. Onu boldun, onu da nememiz yok. Biz hiç kimlerimiz davamız yok. Biz vatan davamız var. Ondan başka hiç nememiz yok. Onu koşayanlar, biz bilen koşsunlar, bizsiz koşsunlar. Onu da hiçbir karşılığımız yok. Biri KGB'nin işgari olup koşsun. Onu da nememiz yok. Yani bir gänin içindäki demeler, şo taýynyň gowy bolmasy hem de kişi üçin. Yani şo taýda bir kanuny, yani kanunyň üstünlügi bilen işläp duran, taýat ýalak bir döwlet bolmasy hemme kişiň peýdasyndadyr. Kanunyň ýoklugy hemme kişi üçin diýendir. Yekdik wagtlaryň, yani şu ogurlap, şoň nemesini iýençäň, şagalmetligini diýençäň sana bir neme bolup biler bolun. Soň näme? Soň odan depe. Ya şoňa meňne sat ýa-da malyň elinde alyp ýurtdan gaçyp gitme, ýene şonu alyp bolmaly. Bed Muhammed gelecek ýok. Kanun olmasy hiç kimin gelecek ýokdur. Ana şoňa şu wagt bize garşy ýalak bolup gören adamlar hem düşünmeliler. Düşünmejek bolsalarym gitjek yerleri ýokdur, düşünmeli bolurlar. Bular kanunun yoktuğunu, yani Cemal Gıyır'ımız var. Gıyır diyelim o kadar hele yakın. Bizim yaşımızda. Bizim yaşımızda da gıyır olup bilenleri olma mümkün oluyor. O kadar. Diyeme, ne kanunun yoktuğunu, tutsam yoktuğunu şu gelin suud etti. O teaç geydirip etti, yani başka da nemedi etti, onu etti. Onun koşandı şol, onu da sağ olsun aytmalı. Hiç nemesi yok. Şoň üçin şeylerek, sağ ol, yani o sözlüğün üçün, hoş yakya olun, yani kendimden götüremek, onun aydayn önünden. Düşünýän Sapara, men başyndan açıklama etdim. Yürekden çıkan var, İbrem yasama var. Birini pazdrayt etmek ya da birini övmek o meniň karakterimde bolmaýan zat ýöne adama da hak etmeyini aýtmak, hak edenini aýtmaga aýtmamazlygam bu namertlik, yani bir erkeğe yok, onu yankı tetet nemede
aydarsın menem sağ bol diyen o şeyler gide. Olmaz. Onu ben kabul etmeyesem var ha. Böyle. O bolya sağ bol. Bolyan da. O sağlıkta görüşelim. Bolya siz aydanlarınızı Bolya, cemleyen sağ olun. olsanız siz aydanlarınızı cemleyen olsanız benim bir kağıt bir zat koşayın ha. Bolya. Sayda canlı yayında ya da başka bir videoların aşağına koşanlar var. Şolara da ayratayım. Bir-birden adlarını okuyasım geldi. Bayramhan diye, Kadir diye, Ürgünçlü diye, Riyon, Karagum, Birem Cennet Hanım'ın adını uğradıktırlar. Hemmesine de ayrı sağ olsun aytyan. Eden koşantlarımız için katı minnettar men. Şutayda minnettarlığını bildirenden soň şimdi jemläp bileriz. O sağ olsunlar. O biz yani pullulap görmeli etmeň bizi. O mene başaramok. Menden dilap alýarlar bolun men ýönüm dilap bilemok. O şolar ýalar. Yani kemçiligim var. Şoň üçin o Özüňizden bilinýäňiz. bezeti o bir topar adam o işini güýjüni taşlap nemedip ýör o bu zatlar. Hemme zat beleş bolmaly diýilen zat ýokdur. O her zatyň bir bahaty nemeti gymmat bolmalydyr. Sağ bolun, sağlykda görüşelim. Çağıranyň üçin umyt saňa da, murada da sağ bolsun. Siz de sağ olun.